Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan haberler. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 17-nji awgustynyň aksanyna Malaziýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Türkmenistana sapar bilen geler. Türkiýe döwletleriň guramasynyň saglyk ministrleriniň dowuşugy Aşgabatdaky dünýä çempionatyna 60-70 ýurtdan türgenler gatnaşar. Manchester City UEFA'nyň Superkubogyny ilkinji gezek gazandy ýaly habarlar ýetirýäris. Müştoklar, gelin bolsa habarlarymyza geňişleýin teredip geçeliň. Malaziýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Türkmenistana sapar bilen geler. Türkmenistanyň Malaziýadaky adatan daşary we dowlat ýaly elçisi Mehmet Niyaz Maşalow Malaziýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Tanşridaty Jahori Abdul bilen dowuşdy. Bu barada Türkmenistanyň Malaziýadaky elçihanasy habar berýär. Dowuşugyň barşyny Türkmenistan bilen Malaziýanyň arasynda parlament hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmaga degişli meseleler arant maslahatlaşyldy. Taraplar parlament hyzmatdaşlygynyň netiýeli gatnaşyklary, halkara hyzmatdaşlygyny bu özara düşünme pogtalandyrmak üçin etmek babaty möhüm gurar bolup durýanyny belediler. Tanşridaty Jahori Abdul uşyly Türkmenistana sapar bilen barmagy gazaklanma bildirýändigini beledi. Türkmen diplomaty bu teklibi makullap, bu saparyň iki ýurdyň arasyndaky parlament hyzmatdaşlygynyň mundan beýlekde pogtalandyrmagy iteri berjekdigini ma'lum etdi. Türkiýe döwletleriň guramasynyň saglyk ministrleriniň dowuşugy Özbekistanyň Samarkand şäherinde Türkiýe döwletleriň guramasynyň agza döwletleriniň saglyk goraýyş ministrleriniň 3-nji dowuşugy hemde 2-nji Türkiýe dünýäsi saglyk kongresi geçirildi. Oň Özbekistanyň saglyk goraýyş ministri Amdullo Inayatow, Türkiýe döwletleriň guramasynyň baş sekretary Kubançbek Umaraliýew, Azerbaýjanyň saglyk goraýyş ministri Teymur Musaýew, Gazakstanyň saglyk goraýyş ministri Asgar Giniyat, Kyrgyz Respublikasynyň saglyk goraýyş ministriniň ornasary Tilek Mamadaliýew, Türkiýe Respublikasynyň saglyk goraýyş ministri Fahrettin Koja we Samarkand şäheriniň häkimi Erkin Turdymow gatnaşdy. Türkiýe döwletleriň guramasynyň baş sekretary Kubançbek Umaraliýew dowuşukda eden çykyşynda Türkiýe döwletleriniň saglyk puwdogyny uly mümkinçilikleriň bardygyny we netiýeli saglyk ulgamyny döretmek boýunça bilelikdäki tagallalaryň güýçlendirilmeligini bellädi. Agza döwletleriň ministrleri öz çykyşlaryna saglyk ulgamynyň ösdirilmegi babatda hyzmatdaşlygy ıgrarlyklaryny ma'lum etdiler. Saglyk goraýyş edareleriniň ýollaşlary hususan sanjymlar, dermanlyk we lukmançylyk enjamlary babatda bilelikdäki ilmi barlyk toparyny döretmek möhümdigini belediler. Şeýlekem gurama agza döwletleriň arasynda diplomlaryň hem-de lukmançylyk garytlaryna berilýän şahadatnamalaryň ikrar edilmegi, lukmançylyk syýahatçylygynyň köweslendirilmegi adatdan daşary ýagdaýlar üçin bilelikdäki halas ediş toparyny döretmek babatda pikir alşyldy. Dowuşuň jemleri boýunça gurama agza döwletleriniň saglyk goraýyş ministrleriniň 3-nji dowuşugynyň bilelikdäki beýannamasyna gol çekildi. Aşgabatdaky dünýä çempionatyna 60-70 ýurtdan türgenler gatnaşar. Kuraş boýunça dünýä çempionatyny Aşgabat şäherine geçirmek barada ılalaşyga gol çekmek hem-de halkara kuraş assosiasiýasynyň baýdagynyň goşulyş dowrasyna gatnaşmak üçin bu assosiasiýanyň prezidenti Haydar Farman we onuň ýoldaşlygyna Türkmen wekiliýeti paýtagtymyzda saparda bolýar. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Halkara kuraş assosiasiýasynyň Türkmenistanyň kuraş goraýyş federatsiýasynyň şeýlekem bedenser we sport barada dowlat komitetynyň ýoldaşlary 2023-nji ýylda kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyny Aşgabat şäherine geçirmek barada ılalaşyga gol çekdiler. Dünýä çempionatynyň geçirilmegi bilen bagly meseleleriň ähli aýratynlyklaryny öz içine alýan ılalaşyk ýarışyň ýokary guramaçylykly geçirilmegini üçin etmek bilen birlikde bu ugurdaky işleriň ähli görnüşini düzgünleşdirýär. Halkara kuraş assosiasiýasynyň prezidenti Haydar Farman Türkmenistan gazetine beren interwýusynda Aşgabatda bu iri sport ýarışyna taýýarlyk işleriniň geň gerimde alınıp barýanynyň şaýady bolandyklaryny bellädi. Şeýlekem ol nowatdaky dünýä çempionatyna 60-70 töwereg döwletden usat türgenleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu san artyp hem biler. Kuraş boýunça dünýä çempionaty diňe sport ýarışy bolman tejribäniň şatlygyň hem-de ýaşlygyň ýarşy bolar diýip bellädi.
Manchester City UEFA'nın Super Kubogunu ilkinji gezek gazandy. Ýewropa seytiniň futbol durmuşynda ýene de bir möhüm duşuk geçirli. Olam UEFA'nın Super Kubogyny gazanmak ugrundak duşuk boldy. Bu duşukda geçen mowsum UEFA'nın Çempionlar Ligasynyň Kubogyny gazanan Angliýanyň Manchester City topary bilen UEFA'nın Ýewropa Ligasynyň Kubogyny gazanan Ispaniýanyň Sevilla topary duşdy. Super Kubogy gazanmak ugrundak duşuk Greçiýanyň Afina şäherine geçirli. Aslında bu duşugy Tatarstanyň paýtagty Kazan şäherine geçirmek gözüňde tutulupdy. Ýöne soňra onuň ýeri hökümde Greçiýa saýlanyp alındy. Duşuň 25-nji minutunda Yusuf En-Nesyri Sevilla toparyny 1-0 hasabyna öňe geçirdi. İngiliz toparynyň ýaş futbolçysy Cole Palmer 63-nji minutda hasaby deňledi. Duşuň esasy wagty 1-1 hasabyna tamamlandy. Ýewropanyň täze mewsümdäki ilkinji halkara kubogynyň eýesi 11 metrlik jerime uruglar arkaly belli boldy. Ähli futbolçylar 11 metrlik jerime uruglar dürs ýerine ýetirdiler. Diňe Sevilla toparynyň Niman Gudel 11 metrlik jerime urugdan peýdalanyp bilmedi. Şeýlelikde Manchester City topary 48-nji gezek geçirilýän UEFA'nyň Super Kubogyny gazandy. İngiliz toparynyň bu kubogy ilkinji gezek gazanýanyny bellemek gerek. İspan topary bolsa bu kubogy gazanmak urunnak duşukda 7-nji gezek çykyş edip 2006-njy ýylda onu gazanypdy. Manchester City toparynyň tälimçisi Pep Guardiola tälimçilik karýerasynda 36-njy kubogyny gazandy. Olam mundan ozal Barcelona topary bilen 14 kubok gazanypdy. Bavariya topary bilen hem 7 kubok gazanan Guardiola häzirki wagtda tälim berýän Manchester City topary bilen 7 ýylda 15-nji kubogyny gazandy. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmekden habarlarymyz şoldan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem. Türkmenistanyň prezidenti UNESCO-nyň baş direktoryny gutlady. Flex maksatnamasy türkmen okuwçylary Amerikaga gitdiler. APEC guramasy Türkmenistandaky neft gaz maslahatyna gatnaşar. Türkmen eksportyny ösdürmek üçin täze media platformasy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indeksany görüşýänçek, hoşda bolun.